Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hormatly musulman doganlar, bu dersimizde bidgatçy sowaplaryň mevlid bahanasy bilen ýaýradýan islama ters bolan Kur'an sünnetten delilsiz, yalan we batıl geplerini we ýörelgelerini aýdyp geçeriz. Bu zatlary aýdyp geçmekden maksat bilmeýän musulman doganlarymyz bularyň ýalňyş sözlerine aldanmasynlar, günah galmasynlar. Bidgatçy sowaplaryň mevlidçileriň özlerini gürlesek, käbir zatlary gönü we açyk aýtman, biz mevlidi oturup diňe gowurun edýäs. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýatlaýarys, salawat aýdýarys, doga dilek edýäris diýerler. Emma hakykatda diňe ondan ibaret däl. Mevlidi edilýän islama ters zatlara mysal bersek, mevlid okulýan ýeri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň ruhu gelýär diýerler. Şonuň üçin mevlid okanlaryna qiyam diýilýän ýeri bar. Hemmesi dik durýanlar. Şol wagt Peygamberimizin ruhu gelýär diýerler. Hatta şol ýerde yerinden turmak wajib diýenler bar. Bularyň käbirleriniň elinde mevlid baradaky türkden getirilen sarıca kitap bar. Şol ýerde ýazylygy durup zatlar. Delil ýok ýerden Peygamberimizin ruhu gelýär diýmek Peygamberimize töhmetdir. Bu meseleni aýry dersse delilleri bilen Hanefi mezhebimiziň fetwa kitaplaryna salgylanyp jogap berdi. Kim mevlid okulýan ýere Peygamberimizin ruhu gelýär diýse, imany puç bolýar, kafir bolýanlar. Bu meseleni giňişleýin öwrenmek isleýänler şol dersimizi dinläp bilerler. Mevlidde goýulan iýilýän zatlar Allah bilen gürleşýär diýerler. Mevliddäki goýulan kökü Allah bilen gürleşýär diýip bularyň ahunlarynyň biri gürläp duran ýeri bar. Bu batyl gep Allah Taala töhmet etmekdir. Bu hakynda da musulman doganlar aýry derste jogap berdik. 4 çarýarlar we 4 mezhep imamlarymyz mevlid belläpdir, mevlide pul harjapdyr diýerler we olaryň adyna düzülen toslama sözleri ýaýradýarlar. Bu da uly yalanlaryň biridir. 4 çarýarlar we 4 mezhep imamlarymyza atylan töhmetdir. Bu meseleniň aslyny gözlän her kim bilýär, sahabalar selef-i salihin döwründe 4 mezhep imamlarymyzyň döwründe Peygamberimiziň doglan gününi bellemek diýen ýörelge ýokdy. Bu işi ilkinji tapan Fatymy şigalardyr. Soňra käbir sünniler alyp göterýärler. Halkymyzyň içinde 4 mezhep imamlarymyz mevlid belläpdir, 4 çarýarlar mevlide pul harjapdyr diýen toslama yalan gepleri ýaýradan kişi azaşan ahun tenglitanadyr we şonuň gepine inanýan käbir mollalardyr. Bu meselede aýry derste jogap berdik. Tenglitanaň özü bir ýerde dili bilen sahabalar döwründe mevlid ýok diýe, başga wagtynda bolsa 4 çarýarlar, 4 mezhep imamlarymyz mevlide pul harjapdyr diýip toslama zatlary aýdyp dur. Sahabalaryň adyndan utanman, göz görteli yalan maglumat ýaýradýarlar. Mevlide pul goýsaň, ulagyň açaryny goýsaň, ekiljek tohumlary goýsaň bereket geçýär diýip delilsiz yalan gurrunlary ýaýradýarlar. Mevlid okulýan ýere perişteler bir ýyllap dilek edýärler diýip toslama gepler ýaýradýarlar. Bu da periştelere töhmet etmekdir. Mevlidi kabul etmeýänleri Peygamberimizi gowurmaýarlar diýip mevlidi kabul etmeýän musulmanlary kafirlikde aýplaýarlar. Çünki bir musulmana sen Peygamberi gowurmaýan diýmek sen kafir diýmekdir. Ýarjan pirler näme diýär? Mevlidde Kur'an bardyr, zikir bardyr, doga bardyr. Kim mevlid dogry däl diýse, şol dinden çykýar, kafir bolýar diýär. Şu batyl we ýalňyş gepiniň netijesinde şulara inanyp ýören bir näçe musulmanlar mevlidi kabul etmeýän musulmanlara siz kafir, Peygamber düşmany diýip ýörler. Kim şu zatlara sebäp boldy? Şularyň adaşan pirler we ahunlar sebäp boldy. Bular başlanlaryna mevlid günü diýip başladylar. Inni mevlid aýy boldy. İslamda mevlid aýy diýip aýy ýokdur. Soňa waka mevlid bayramy diýip başladylar. İslamda mevlid diýip bayram ýokdur. Musulmanlaryň ýyllyk 2 sany bayramy bar. Gurban bayramy we Ramazan bayramy. Hepdelik kiçi bayramymyz bolsa, musulman doganlar Juma günüdür. Sahabalar 4 mezhep imamlarymyz hiç biri mevlid bayramy diýip bayram bellemendirler ýa-da biri-birine mevlidin mübarek bolsun diýmendirler. Inni bahana bolsa mevlid belläbermeli diýip başladylar. Eýranny dost Muhammed Ahun Allah ona hidayet etsin, toğun guzlasy da mevlid belläň diýip gıygyryp dur. Hatta musulman doganlar bularyň käbirler şeýle öte gitdiler, mevlid giýjesi Kadir giýjeden hem haýyrly diýdiler. Şeytan bulara öz bidgatlaryny şeýle bir owadan görkezdi. Şeý diýip Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr, Kadir giýjesi 1000 aýdan haýyrlydyr diýen aýatynyň öňüne geçip ogradylar. Mevlid bahanasy bilen ýene tapan zatlary mevlid giýjesi okulýan mevlid namazy diýip namaz çykardylar. İslamda mevlid giýjesi namazy diýip namaz ýok. Mevlid sadakasy diýip sadaka çykardylar. Mevlid giýjesi
gijesi okalyan dilek diýip dilek çykardylar. Mevlide goýulan pul diýip pul çykardylar. Mevlid okalanyna pul goýýarlar, soňra şonu paýlaýarlar, äkidip öýüňize goýsaň bereket gelýär diýýärler. Bu batyl ýörelgänem tapan we ýaýradan teňli tanadyr. Buňa da aýry derste jogap berdik. Oşol ýerde bu adatyň Ýehudilaryň adatydygyny aýdyp geçdik. Şol dersi dinläp bilersiňiz. Mevlid okaýançy, okap berýänçy mollalar emele geldi. Öňler ýaslarda Kur'an okajak, hatym çykjak, tebarek çykjak diýip duňça gelýärdiler. Enni mevlid okaýançy bolup pul alýarlar. Mescitlerde ýa-da öýlerde bir agzdan dik durup gyýgyryp mevlid okamaga başladylar. Şeýdip özlerini çerkiflerde İsa Peýgamber barada bir agzdan, ýani hor bolup goşgy okayan hristiýanlara meňzetdiler. Hristiýanlar dik durup okaýarlar, bularam dik durup okaýarlar. Hristiýanlar bir agzdan hor bolup okaýarlar, bularam şeýdip okaýarlar. Hristiýanlar ellerine kijek kitapçyk alyp okaýarlar, bularam käbirler ellerine kijek kitapçyk alyp okaýarlar. Şeýdip özlerini hristiýanlara meňzetdiler. Mescitlere mevlid okamak çärelerini goşdular. Peýgamberimiz döwründe, sahabalar döwründe, 4 mezhep imamlarymyz döwründe mescitlerde mevlid okalýardymy? Olaryň wagtynda musulman döwründe mevlidin masy ýokdy. Selef-i salihin iň haýyrly musulmanlardyr. İslamyň iň arassa, iň pak, iň dogry görnüşde amal edilen wagty şolaryň döwrüdür. Selef-i salihin wagtydyr. Olaryň wagtynda mescitlerde bu işler edilmendir. Selef-i salihin wagtynda mescitlerde Kur'an okalypdyr, ilim mejlisleri bolupdyr, emma mevlid diýip çäre gurnalmandyr. Onda biz hem ol haýyrly nesilleriň mescitlerde din adyny etmedigini etmeli däl. Şu mesele düşünmedik, käbir musulman doganlarymyz diýerler, käbir mescitlerde diýe mevlid okalýar diýerler. Musulman doganlar soňky ýyllarda şu zatlar mescitde edip başladylar. Öňleri ýokdy we döwlet ýolbaşçylarymyz we şu işden jogapkar kişiler edil öňküsi ýaly aslyna gaýtararlar diýip umyd edýäs. Onsoň bir işin mescitde edilmegi onuň dogrulygynyň delili däldir. Käbir ýurtlarda adaşan soplar mescitlerde zikir edýäs diýip tans edýärler. Ýa-da şygalar mescitlerde sahabalara söwýärler. Diýmek, bir amalyň mescitde edilmegi onuň dogrulygynyň alamaty däldir. Ýalňyş nirde edilse-de ýalňyşdyr. Şularyň mevlidde okaýan goşgularynyň içinde ýene bir gaty howply zatlaryň biri şirk bolan sözler bar. Göni Peýgamberden dileýän ýerleri bar. Nejjina min hawiýa diýerler. Bizi dowza hodundan halas et diýip göni Peýgamberimizden dilek edýärler. Islama görä peýgamberleriň, welileriň, umuman ötüp geçenleriň ruhundan bir zat dilemek uly şirkdir. Kişiniň imanyny puja diýen sözdür. Peýgamberleriň, welileriň ruhundan kömek dilemek Ýehudi we Hristiýanlaryň akidasydyr. İslamdan öňki Mekke müşrikleriň akidasydyr. Bu mesele hakynda da kän derslerde delilleri bilen giň işleýin aýdyp geçdik. Bu meseleni delilleri bilen giň işleýin öwrenmek isleýänler şol dersimizi dinläp bilerler. Käbirler mevlid gijesi edil Hristiýanlaryň doglan güni belleýişi ýaly tort bişirip üstüne mevlidiňiz mübarek bolsun, ya Rasulullah doglan güniň mübarek bolsun, mevlid gije nurly gije diýip ýazgylar ýazyp tort bişirýärler. İsrafçylyk edýärler, mevlid diýip muňlap pul harjaýarlar. Bidgata esaslanyp edilen çykdaýjylara sogap ýok. Sadakany mätäşlere, yetim ýesirlere, dar ýagdaýda galanlara, toý tutmaga ýagdaý bolmaýanlara, öýsüz kösenip öýaljak bolup ýörenlere, hassa bolup bejerege mümkinçilik tapmayan kişilere, ilim taliplerine Allah ýolunda harjasaň hayır, sadaka, sogap bolýar. Ýene mevlid bahanasy bilen edilýän batyl ýörelgelerini biri plan mescitde, plan wagtda mevlid okaljakdyr. Zenanlaram gelsinler diýip mevlid çärelerine zenanlar çagyryp başladylar. Hakykatda bolsa ola mevlid eken zenanlaryň 5 wagtyna namaza, mescide, jemaata barmaklary mekruh görülýär. Bu meseleni fıkıh okan her ahun molla bilýär. Hanafi mezhebining fıkhynda zenanlaryň mescide, jemaata barmagynyň mekruhlygy bellep geçilýär. Allah Taala zenanlara cuma namazyny farz etmendir. Emma bu adaşanlar internetde ıglan edýärler, plan mescitde mevlid okaljakdyr. Zenanlarym gele bersin diýip bu işe zenanlarym çekçek bolup başaga ýolup ýörler. Bu işin asly şygalaryň tapan bidgaty, bularym onuň üstüne bir giden ýalyn we toslamalar goşýarlar. Ähli sünnet musulmanlar yerli ýerden şularyň mevlid ady bilen edýän dine ters zatlaryny açyklap başlady bari, bularyň käbirleri biz farz diýemzok, bizdiň oturup zikir edýäs, salawat aýdýas diýip başladylar. Geçen ýyl käbir mescitlerde öňünden duýdurdylar, inni pul getirmek bolmaýa, mevlid okalýan ýerek pul getirmäň diýdiler. Peýgamberiň ruhy gelýär
diýen zok, biz ol akidede däl, köke bilen Allah gürleşdi diýen ahuny ýalňyşypdyr. Sahabalaryň adyna aýdylan sözler dogry däl eken, biz gowa adat diýip, gowa bidgat diýip, belleýäs diýip bularyň bir topary öz ýalňyşlaryny kabul edip başladylar. Ene musulman doganlar köp kişileriň ünsünden gaçýan, emma hakykatda şularyň mevlid ady bilen ýaýradýan zatlarynyň içinde bar bolan İslama ters, Kur'an we sünnete ters bolan zatlar şulardyr. Bu zatlaryň ählisi Peygamberimiz hakyna we dinine öte geçmekdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de gelen hadisinde diýär: "La tatruni kema atratun nasara ibn Meryem, innema ana abdun faqulu abdullahi ve rasuluhu." Hristiyanlaryň İsa Peygamber öwmekde öte geçişleri ýaly meni çenden aşa öwüp öte geçmän. Men gullurun, maňa Allahyň guly we Peygamber diýin diýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem biz musulmanlary äge edýär. Meni öwjek diýip kelläňiziň gyzgynyna ýok zatlar gurlap, ýok zatlar edip goýaýmaň diýip bize äge edýär. Mevlide Peýgamberiň ruhy gelýär diýmek, Peýgamberi çenden aşa öwmekden beter küfür bolan inançdyr. Ya Rasulullah bizi otdan, dowzakdan halas et diýmek, Peýgamberi çenden aşa öwmekden beter açyk we uly şirkdir. Ahmed'de İbn Mace'de gelen hadisinde Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Ya eyyuhan nas, iyyakum wal ghulu fi'd-din, fe innema ahlaka men kana qablakumul ghulu fi'd-din." Ey insanlar, dinine öte geçmekden, çäkden çykmakdan äge bolun. Çünkü sizden öňki ummatlaryň kelak bolmagyna sebäp bolan zat dinine öte geçmekleri çäkden çykmaklardyr diýär. Bunu soran musulman doganlar, öňki ummatlaryň käbiri näme üçin helak bolupdyr? Dinsiz bolanlyklar üçin däl, dinler boljak bolup, din işlerde öte geçenler üçin, bolmalysyndan beter edenler üçin helak bolupdyrlar. Peýgamberimiz bizi şolar ýaly bolmakdan äge edýär. Dinine öte geçmezlik, çäkden çykmazlyk näme bilen mümkin bolýar? Kur'an sünnete sahabalaryň eýerşi ýaly eýersen, Kur'an sünnete selef-i salihiniň düşünürşi ýaly düşünüp amal etsen, dinine bidgat çykarmasaň, şonna dine dogry amal edip bolýar. Kirleniň musulman doganlar, Peýgamberimiz öz adyny ullanyp Peýgamberiň ruhy gelýär diýilmegine, özüniň ruhundan kömek soralmagyna, goýup giden ýoluna bir zatlar goşulmagyna, sahabalaryň adyndan ýalan sözler aýdylyp durulmagyna, Peýgamberimiziň adyny ullanyp israfçylyk edilmegine we üstesine dinine ýok zadyň üstünde musulmanlar ikaw bolup sen mevlidi kabul etmesen din düşmany Peýgamberi gowwaran ok, Wahabi ay bir zat diýip musulmanlara töhmet atylmagyna Peýgamberimiz razy bolarmy? Allah we Rasuly bu zatlardan razy bolmaýar. Ene musulman doganlar mevlid ady bilen Peýgamber ady bilen Allah we Rasulynyň razy bolmajak işleri edilip razy bolmajak zatlar ýaýradylyp dur. Sufyan es-Sawri rahimahullahyň sözlerine musulman doganlar gowy önsürin. Sufyan es-Sawri kim? Atba'at tabi'inlerden, selef-i salihinden, Peýgamberimiziň iň haýyrly nesiller diýip öwüp giden nesillerinden, faqih, zahid, welilerden şeýle diýär: "El-bid'atu ahabbu ila iblis min el-ma'siyah, li'anna el-ma'siyata yutabu minha wal bid'atu la yutabu minha." Bid'atlaryň dine täze goşulan zatlaryň ýaýramagy iblis üçin günahlaryn ýaýramagyndan has gowudur, has töýgülidir diýär. Sebäbi günahlardan toba edilýär, emma bid'atlardan toba edilmeýär diýär. Ýagny araq içýän, çilim çekýän kişiler sogap diýip etmeýär ýa-da diniň emri diýip etmeýär. İmanly adam bolsa şu iş günahdyr, bir gün taşlaryn, toba ederin diýär. Emma bid'atlara amal edýän kişiler şol edýän işlerini dinine halanylýan amal, sogap iş diýip edýärler. Ol bid'at günahdyr, toba edeýin diýenok. Beter şonu ýaýratjak bolup, başgalarynam şoňa çagyrjak bolup haýdaýarlar. Şonuň üçin şeytan bid'atlaryň ýaýramagyny başga haram işleriň ýaýramagyndan has gowwarýar diýär. Şeytan ummatyň içine kijek bid'at salyp bilse, wagtyň geçmegi bilen uçgunyň oda öwrülşi ýaly ol dine täze goşulan zatlar ulalyp gidiberýär. Din şeý diýip ütgeýär. Ene mevlidem şonuň açyk misalydyr. Birje gün Peýgamberimiziň doglan gününi bellejek diýip başladylar. Bunyň içinde küfür inanç bar. Bunyň içinde şirki sözler bar. Bunyň içinde Allah Peýgamber adyna, sahabalar adyna düzülen toslama sözler bar. Bir sürü öz ýanlaryndan ýok sogaplar ýasap goýupdyrlar. İsrafçylyk bar. Yalan üstüne yalan. Hemişe diýäs, Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gowwarýanymyz üçin bolsa, Peýgamberimiziň sünnetlerini ýaýratmaly, Peýgamberimiziň getiren şeriatyny ýaýratmalydyr. Peýgamberimiziň we sahabalaryň din diýip öwreden we
amal eden zatlaryna amal edip şolara öwretmelidir. Peygamberimiziň äge eden işlerinden hem äge bolmalydyr. Peygamberimiziň bize berk duýduran we äge eden zatlarynyň birem dine täze goşulan bidgatlardyr. Allah Taala bizi hak ýoldan azaşdyrmasyn, hak ýoldan azaşanlara da hak ýola, dogry ýola gelmek nisip etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.